Hemejäne salam, men Altyn. Habarsız galma gepleşýärmiň 177-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, siziň wagtyňyz almadan tezrek täzeliklere başlaýan. Özbekistan Türkmen gardaşymyz Osman Nowruzov täzece klip hödürläpdir. İşanma canım, işanma. Yalgan sakta gıybetlerge işanma. Inniki täzelik Perhat Ataýewden Yaraya. O yaraya, yaraya, nemese yaraya, yine mama. Bakana tapılır sana ya, yaraya, yaraya, vakşanma da yaraya. 10 ýyl mundan ozal Mejlis Halbaýew bilen Dizedin Aýdym Mady. Alňan size täzece klip. Deli boşum seni güldür yemi, sözlerim fikir açımdır yemi. Bana deli diye, beni sevme diye, şeyle güle diye, yine ay ay ay. Maral Durdiýewa kimin ýadyna düşýär? Meniň pikirimçe köpüňiz bilýänsiňiz. Ana şol täzece klip hödürläpdir. Yüregim ağla. Yüreğim ağla, ağla, sonra giňer dünyem. Yüreğim ağla, ağla, hasratlar gitsin durma. Dostlar, ýene bir täze klip Aýna Seýitgulyýewadan Dolanmaryn. Yar beni gilmerin, ol yalan söýberme. Inni dolanmarım, bir wepayarım. Züleyha Kakaýewa enedir ene goşgusyny aýdym edip çykarpdyr. Dünyanın bar verki, enedir ene. Dünyanın bar verki, enedir ene. Inni gelýär salkaýdym taýym. Bu aýdym hakyky klassik aýdymy Tawus Maşrapowadan. Yar ardelim sana bunumman derya aman aman. Halim aytım beyan eyman derya aman aman. MPO şagaçygyna Citizen bilen başlaýar. Karvilanyň sazanlygyna. Sen bile bolma gayretin duyguy aydayn doğrusu, doğrusu. Sensiz geçiren önüme onu dayın kovsi. MPO şagaçygyna ýene bir täzelik Hemra Recepowdan Ömrümiň manysy. Sen ömrümün manisi, yoktur senin yanısı. Bağladım ömrümü, gönlümü toy gecesi. Sen ömrüm. Inniki täzelik ýene de Karvila we Kemekaýdan çaýkap. Berekella Karvila aýdym prosta çaýkaýa. Kelleni çayka, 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 kelleni çayka, çayka, çayka. Tamsana asman gelip bile uçaysın. Son tüyve tere başa kaçaysın. Çayka, çayka, çayka. Instagram täzeliklerinde Nazir Habibowdan gyzyk kılja täzelikler geljeğine meňzeýär. Мой новый проект в скором времени, на днях. Я порадую вас, друзья, с новой песней для всех, для вас. Всем удачи, счастья, здоровья, любви. Спасибо, родной. Inni gelýär YouTube täzeliklerine. Muhammed Green Card'y nädip doldurmaly barada dolu şekilde aýdyp geçipdir. Şu taýda salgysyny goýýan, geçip görüp bilersiňiz. Hökman dostlar video seyredip, öwrenip, soňra doldurun. Ýekece harp, ýekece san, ýalňyşlygy bolsa, size konsul viza bermän bilýär. Dostlar, nesip bolsa şu hepdäriň 4-nji güni Azat Oromadow bilen köp garaşylan online gepleşigimiz çykýar. YouTube täzeliklerine ýene bir täzelik Söhbet Jumayew ýakynda täzelik bolar diýär. Emmene salam mehriban dostlar. Ne nesip bolsa sanynjy günlerden ne Recepcan dost bilen gow täzeliklerim uğruna çykdyk. Nesip bolsa täze albomlaryň, täze aýdymlaryň
Dostlar, YouTube lentamızda gören bolsaňyz Mahym Başy bilen gepleşik çykarmamyz mümkin diýipdik. Kimin Mahym Başa soraglary bar bolsa, lenta geçip ýazyp bilersiňiz. Indi gelýär iň goýan şagajyklarymyzyň biri, könleri ýatlar şagajygymyza. Seydi seni söýýän. Yine bir könler ýatlaly Batyr Muhammedowdan ýaşlyk dramasy. Tesirleri okumaly şagajygymyza. Ilkinji tesir ýazyp baýrak kazanan dostumuz Serkan Aydemir. Media tama diňe öňe üstünlükler işiňizde. Köp sag bolun. Bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Şafket Haýytow 7 porsiyon kebap iptal oldu. Altın geçmiş olsun. Maňa şunu birinci görjek diýip gynannym ýöne birinci bolup bilmäsiňiz 7 porsiyon kebap boşuna iptal bolupdyr. Indikide 25 min öň girip görmeňizi garaşýan. Goý şataýny, goý. Bol aýtmaýyn. Şona da girip ikinji bolupdyr, birinji bolmalydyr. Yine bir tesirimiz Şagylyjew. Asmanyny ay bolsun, ýüzüňde nur bolsun, media tama işiňe üstünlükler ýar bolsun. Öňe diňe media tama. Köp minnettar bizi gollaýanyňyz üçin köp sag bolun. Indi gelýär soňky tesirimize Azat Jumaýew. Söhbet Jumaýew çağırın ýüzüde. Söhbet Jumaýew bilen öň YouTube kanalymyzda gepleşigimiz çykypdy. Göresiňiz gelýän bolsa salgysyny goýup geçer we ýene-de täzece betçe täzeliklerimiz bolar. Onda näme dostlar, kanalymyza agza bolun, bölümimize like goýup aktiw bolun. Biz hem size täzelikleri hödürläli. Dostlar, yine bir ýerdeki atladayın. Mahym başa soraglaryňyz bar bolsa, lentamyza geçip sorap bilersiňiz. Onda näme dostlar, özüňize gowja serediň. Indiki bölümde görüşýänçe, hoş, sag bolun. Alňan size täzece klip. Mundan 10 ýyl ozal Meýlis Halbaýew bilen dizetdiň. Mundan 10 ýyl Mundan 10 ýyl ozal däl şo, mundan 10 ýyl ozal. Ay! Tapmaça bollaly ola. 10 ýyl mundan Mundan 10 ýyl ozal diýilmi ýa-mı? Ya, bu ýa, 10 ýyl mundan ozal diýil. 10 ýyl mundan ozal diýjek. Ha, bu en mantyklysy şo. Maral Durdyeva täze we kimiň ýadyna düşýär diýjel. Ýadyna düşýänler üçin ana şol täze. Ya, düşmänler üçin geçen teşekkürler. Dolun morun ayna setkule. Şeýle way. Indiki halkaýdym taýym, bu halkaýdym taýym diýip söz bar. bar. Häzir şol bagolsa kofyan iptal etdiň. Yok. Bollala, neme? Ýöne ýaňşy bolla oturdum. En pok şajagyna sizizen bilen başlar. Karvili aydym çaykaya berekella. Çayka. Doğru söz son gelmeler. Ne için ön getirdim şu? O krasovka senkime. Bu şekilde aydıp geçiptir. Görüyorsunuz gel. Men artık kafam gitti. Gitti. Hadi. No. Näme täzelik bolar ka? Näme täzelik bolar?
lenta geçip berip bilersiňiz. Yazıp bilersiniz. Berip biler. Canım bilen, berip biler. Indi täze aýtmaly bolum bere. Of, altın. Nämen bermeli? Seydi Kemal? Başlandı. Arhiv var. Köyle. Zaten bana gepleşik çıktı. Cigari. Böyle bak mı? Ha? Verme gepleş. Can Muratcan. Taramak mı? Ve yine de täzece betçe täze... Ay karşı ettim o. Betçe täzelik olarak täzelikti. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağza